Hemejäze salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň 244-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, üns berýänsiňiz, soňky wagt hip-hop dünýäsinde diýsen gyzykly temalar bolýar. Size aktivnice like saatleri basıştırın, men bolsa gepleşigiň damaryny ähli täzelikleri aýdyp bereýin. Men pikirimçe häzirki wagtda iň köp dinlenýän iki artist şular. Aýdar Ýözdüň we Haji Ýalmamedowdan täzece klip Yanan Yüregim. Meni taşlap söz bereydi, meni goýşuň ýaly giderler senem oy. Yaralı, eci vursa ol meni sensiz yaralı. Oňup biljek ekenim mensiz galyny. Keşe Haji Ýalmamedow bilen täze klip çykardyň. Bu diýsen gowy ýöne aradaky pançyň dolu görnüşi çykanokmy? Millet şoňa garaşýar. Inniki klip täzeligimiz ýene bir iň köp dinlenýän 7-den 70-e söýülýän aýdymçymyz Söhbet Jumayevdan minnetdar. Minnetdar men balymdan seni maňa beren üçin. Minnetdarız teliyimden. Ýene bir täzece klip Kuwat Dönmezowdan Sen ýaly. Sen ýaly görmedim owadan gyzy, aýt mençe söýen bamy, yüregim seni galy. Sen ýaly. Inniki täzeligimiz beýler bilen gülälekden. Bilenok olar söýgü näme diýip söýgülerini wasp edip täze klip ödürläpdirler. Göz degmäne. Söýgü näme? Bilenok olar söýgü näme? Ýakyny kimiz gözlegmäne, Gözlegmäne. Söýgü näme? Bilenok olar söýgü näme? Ataş müzik bara, şoň ogly Mukam Jumayev ýene bir täze klip ödürläpdir. Okbal. Ay sana sinnemen arnalýar. Kuşmak, etdim kuşmak. Owadanjy aýlara bu hepde täzelik bilen ýelli türk dilinde cover Bagdad. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Yine konu çaldı telefonları, boş ver, bakmadım bugün. Ýene bir täzeligimiz Serdar Agaly bilen Erkandan Ada. Bize dünya bir adı, söýgün sığanok hiçadı. Biz söz verdik asmanı, bugünlere gelmedik bir vada. Inni gelýär Sarkaydym Time. Oğul Vivi, Riyemova, Göýber Mollam. Bir yaktı durunu kırağının ağzını, hayta balık yuttu edilasını. Vakçaran yoktur atam eden iyisine. Göýber Mollam yarım bilen gideyim. Gelin inni Guganyň geçen bölüm sorunyň ýeňijisi kim we täze soru näme? Gelin dinläliň. Hemmeňize assalamu alaykum mediatymy. Geçen sapar berilen soruň jogabyny Aýhançyk diýen agzamyz ikinji sapar dogry jogap berme başardy. Aýhançyk bayramy üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze soru ünsüje dinleýär, soru şeýle. Hemişe köpelýän we hiç wagt adalmaýan zat näme? Kim şu soruň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe ýaly meň adymdan 50 manat. Onu näme? Hemmeňize üstünlük. MP3 täzeligine Esbiter bilen Eýrany türkmen doganmaz Emin Rasen'den täzece aýdym bereket. Öz işine yapışıp da başını dost çeketek. Öldüğünü pes tutma dost, sende de var yetenek. Bereket, yeah. Bereket, yeah. Meylis Halbayev bilen dize täzelik ödürläpdirler. Niqab. Sabır kasesinin doldurduk bu neşesini. Birinki söýgü del, gedemlik bäsleşigi. Gözlerin yalan söyleýärmi? Taşlap gitmek isleýärmi?
Hip-hop dünýäsyny has ýakyndan izarlayan agzalarymyz bilýändir. Häzirki günde disler, trend we şolaryň arasynda hakykatdan hem bir gowsyny belläp geçeýin. Täze ýüzden punch bit bolupdyr. Korpa ilke uğran dinleme govadi Tokoyotla at kazanı maymunlardan yadu Kayıyla biti kızgın edil Abu Dhabi Aydımdanı dinle brazımı tanıyan Empoş täzeleriniň iň soňky Şadawözden aman aman. Aman aman halim yaman gelin görün yürüp yanar aman aman halim yaman Indi gelýäs iň gowaran şahyjyklarymyzyň biri könüleri ýatlar şahyjygymyzy Gurwan Ummadow kim günäli. Başta tüyenip beni divan ettin sen meni tüyünüm bulmadı içini ayda ay sana kim günele yar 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 ayla bulmadım latayayla yar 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 Yine bir könüleri ýatlaly Azat Orazow tapawdy ýok. Hey Villan Şafi Alap gitto Menin yüreğimi Alap gitto Olorin orin Sinlap gitto Oğlunun sevgisini Kıynap gitto Ey bari kızların yalancı yali Sevgisi yok gali gali Maslahat verin siz oğlanlar minnem etmelin dinni Öyme de gelsem işi bari Mağayla nöylün diyerler Indi gelýäs testirleri okumaly şahyjygymyza ilkinji testir ýazyp bayrak gazanan dostumyz Bayram Han. Super Media tama köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki testirimiz Merdan Kurbanow. Salam altın saç altın gyz, görjüň gowluk bolsun, işleriňizde üstünlük. Azerbaýjandan türkmen ilime salam ýollaýan, size de ul üstünlükleri arzu etýän. Köp sag bolun, biz hem ähli türkmenlere ulluqa salam ýollaýas. Spasibo. Ýene bir testirimiz üýtgeşik ady bilen meje tamam minnetdar alyp barýan işiňizde ul üstünlük arzu etýän. Gyzykly täzelikler goýýaňyz, ýöne şu wideoň soňy has gyzykly malades altyn gow alyp barýan berekella. Sämen özüm gyzyklyla. Ýene de köp minnetdar. Ýene bir tesirimiz Meylis. Josylen boljak gepleşigi gat köp adam garaşýa haçan bolurka. Hawa diýsen köp adama garaşýa. Şuny soňky edilipdir. Nesip bolsa ýetişse şu hepdäniň 4-nji güni, ýetişmesegem indi hepdäniň 4-nji güni size hödürläris. Indiki tesirimiz Bakamedia Show. Statistikanız galsın, köp sag bolun gollaryňyz üçin Bakamedia Show siziň hem işiňizde üstünlük. Indi gelýär soňky tesirimize ýene bir üýtgeşik ady bilen. Diňe öňe media tama üstünlük işiňizde akepleri süýje nomer 1. Altyn sen gatgo alyp barýan professional derejede söz ýok, täzelikler sizden like ýazmak, komment ýazmak bizden. Hawa aýdyşyňyz ýaly akepleri nomer 1. Men her geze höwes bilen gelýän sebäbi meni hemişe güler ýüz bilen garşalýarlar. Şeýlelik bilen bölümimizi jemleýäs. Haýsy täzeligimizi halan bolsaňyz hökman kommentariýlarda belläň. We Jose has şunu bilen garaşýanlaram hökman kommentariýada özüni bellesin. Onda näme indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Hemece çap. Ha? Bor. Ağzımda saklayacağım vardı. Normalde sonra bakana gördüm. O ne mi? Temalar oluyor da. Değil mi? Çıpa ha. Ya sen aslında düşünüyorum. Bak diyecek olam. Yok. Mekan bir de östürüyor. Meni var malcırayan bilmeyen. Hemmek şeyler oluyor. Dinlersenler. Ağrısına saklıcımın çeyneyene. Çeyneyene çıkar mı? Buna arkasına yap. Çeyneyene. Samsun. Saçmalama.
Şap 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 şup. Eyle. Dur bolly. Näme? Azan doğunu yeten op. Ha? Näme yeten? Yani yaňa aýtdym oşo ýana ýüregini aýtjak, ýene şonu ýazdyr. Haja Mehmet. O sana değişikde o yazdı. Jana men söýülaýdym çemgelle. Dik dur ay, dik dur. Ya tapdymna. Ya tabii gez son verdi ya taptırında. Ýaňja çeýnedim däwedim, la jalka. Şu sıramda bir malda istat düşenok bere. Söýgülerini näme diýär? Bilerim. Olar söýgü näme diýip bilen diýip duraýar. Sen oturmasın. İki tane beýle bilen gülýärlikde. Kandan ağa. Uy da. El kandan. Näme diýin başga boy? Haysa da büyük adam, küçük adam. Bereke. Uy. Sağ gözüm çektirýär da näme üçin käreş? Dün. Ne alaka? Düğünler mer çektiremem. Hiç gözüm çektirer. Şu yaşma çenne. Ne seri? Şoňa bir zat diýär, çep gözüň çekse bir zat, sağ gözüň çekse bir zat. Şoň sağ. Sesler ýadyň sağ gözüň çekken näme bolýar? Gowy zat merbesem. Soro, näme? Otur doğru yerde koyup git. Abi Oturup şey koyacakkan. yanlış yerde otur koyuyor. Bolýar, bar. Otur doğru koyduysan bu boğula böyle. Google'da ben 100 man edipdir ahire. Könler aytmasam men bu bölüm jemläp bilmeýän. Näme diýmeli? Köpür spasibo. Yo. Fäbi men gyzyklyl da özüm gyzyklyl. Şu özümüz alı görçünde men var. Näme diýin bolmaz seni goýunmuş taýda. Özüm men. Bugün diýilýärmi, şu güni diýilýärmi? Bugün. Bugün diýär, şu gün diýär. Yok. Сегодня diýär. Сегодня. Розбрат слушает. Мораль поддерживают. Мухаммед танцует. Karışım var mı? Karışım. Ha? Bir bilseler profesyonel olduğunu. Şonyal dälim diýjek bolam. Profesyonel adam. Daşa giyinişime şonyala. Giyinişte. Hawa. Bahana tapda bol. Что значит? Hawa, mence tamam diýjek bolam. Oja beýnim içine gitdi. Hawa ak ketleri. Professional. Boşver ya, onça bol. Sağ ol şola. Sağ olasın. Aşra gele yuş. Bola sağ ol şola. Täzelikler